Gowy gurlaşa seýu hakynda la. Neylem bol gurlaşmady. Smart mı? Men sen tüýtüramda söýýänna. Meni munan ýandasaňa. Oy bile o näle ya. Brına. Ola näl su dedin? Gözüm başmayladyň da ýa. İyi gözün başın. Ay onu ýan etme ýok sana. Söýleme. Böyle aýtdyna kimden? Men mi doğru maýda sen men tanýar näsin indi tanşak bolan sen bilen. Bol durjaqdan indi tanşak. Dinle durda. Allo. Bra gurlaşak diýmediň maşa. Boya bolaytdan ämi diýjek. Ýuwaşrak gurra. Seni kulağımda eşitdiňle. Bol niýe moňaşyp oglalar suwjak şawan gaharma Ne elýärdi. suwjaram? Aw, sen suwjaraň aw. Özüň nädin çekdirýäň näme mi? Arasa. Alo. Alo. Näme? Sen mi? Ýa ütgädiňmi dedin? Bolya bolsana aýdy. Bala, ha Merjan. Doğru maýda näçe satda iziňe düşüp berme seňle. Söyleme. Kim anlasın? Men mi? Yedinjiler näme goýdun kanışýanlar näme? Karoço. Men wara. Sen o. Bizim tutam guşuňy beýän bitip iýdim men. Aýagym rydyň kan wara. Burlama. Burlaýan o. Ya ýanynda tutuk bar, ýanynda bir tutuk oturanlar. Men ýanynda tutuk o, lama tutuk diýmesene beýdip ba. Tutuk dedim aňasan etdiýsen o. Sagandon aýt sen bilen. Gandonyň näme diýmir bilýär, o gandon size gerek, bize gerek. Galo. Bolýa dinlesen men de kansa dinle. Da o. Diýse ýanyndakylara. Men ýanyndaky oglan ýok, men Bolýa ýok, goşa da dinle. O dinleýän. Sen ýaly oglan basan ýerimde 50 sanaň elimiz odan ýerimde 50 oglan nar diýip aýtdy. Wapçedi. Men oýnajak ama men sen tutan guşuňa ýa bitip iýdimemdi. Şey diýinmi? Diýo şey. O ady kim? Aýtjak özüň gowulansyn kimdigini. Doğru. Kokumdan emetir ýigreňen koçuda waraýsam ýüzüňe tüýkurjakdyryny aýt. Sen näşone batyrmy? Owa Hudaýa şükür batyrsan ýaly. Telefonyň maşynda mı? Telefon gider wagtda ýüzüne tüýkup bilen kimem bolsa. Men gyzyň ýüzüne tüýkürmän gyzlara diýenlerden nä onu var, çumo erkekleň. Aýdyň o bolýam. Çumo erkekler şeýle çumo da siziň emmeňiz. Maňa çumo diýme o bolýam agy. Seniňden geçme Hudaý kessin bir raýjana. Bolet? Elim batyrjaklar hem men edil batyryp gidermi o? Bolýa, oglalar basyp çumo bolýar, basyp. Oglalar çumo bolsa zagylyň ejensi ki üstüne diýip berle. Men aýtmasa ýok. Aýwa, sana günnelli ger awaýsyny eşe o. Näme? Hudaý goýdy awaýdy. Hudaý şükür boğla nida bolan seretdiňe. Sana men nida bolan seretdiňe. Dinle ya. Ne? Nida bolan sereden aklasan, göçjeni dele nida bolan seretme. Näme gelir? Ay. Bien, pizza aparatura var, sumo aparatura masa. Şeýlemi? Şeýle. Dinle meni. Dinle ya seni. Karoç meni. Karoç o. Şumada çelçi çoğlan eline batırmaz. Sana mı? Ben batırmaz bolýarmy? Yok, tuana şöyle ahuytunlu mu? Zaybal etme bana. Zaybalın sözün näme diýmir bilýän. Haçan bogad etdim men seni. Alo. Dinle meni. Dinle ya seni. Ben tutuk wara oturup 5 mantlyk 50 mandymada satyn almaýan sen. Söyle meni. O sen var ya bilýän. Bir tiýne de geçen ago sanna. Şeýlemi? Men bir spiçke berip almalysda almaýança köçede ýasan zadam aýdyp. Sen on ýaly olan sen var ya bilýän. Tapsaň edile derdiň onu. Kimden aýtdyňmy sen? Men mi? Men aýtdym aýandy birinjiden aglan ýago maňa. O dene on ýaly olan gurlaýan. Ha? On ýaly olan. Bolak kimden aýtdyň men sen köçede bolsam maskara darmy ýa? Men mi? Owa seni. Birşka. Ýüzüne turup bilecek bolsaň gurla bolýar. Birşka on ýaly gurlama on täçen ma on ýaly söz gyz ýok düşünýär. Öylemi? Bolýar men seni wara bilýän, bizde smuwar söýäzmen olen. Huwa, etmema bana. Ya men ma asyňmyzyň guruluşymy öwretdi. Sen o gaýraty. Şeýlemi? Neçe agyr gyz bolsaň. Näme diýär? Dinle meni. Bir ýerde işlänýär. Stadion açan gidýän. Stadion hiççisine gitmeýän. Hiç açanmy? Mundan azar gatnanyň näme? Gatnamaýan işdiňden gatnasan seni soramaýan. Ýok, şeýleme. Şeýle. Ýyrtdyň ay göni. Dinle meni. Şeýle dinle. Kansa dinledim, bama. Bizde sumuwar dinläwatýar. Ulugum seni. Karoçe. Onu. Tutuklara var, birinji ýaňda tutuklara di. Idi hemme tokum tiýiňden çöwrarny
Senem ýanynda şukkolar aýdanmy? Haýaty. Öz ady üretmesin aňyrdaky şukkolar. Dinle ýandymy içim ýok, men dinle sen. Meni ýandy hiç kim ýok dinleýän gül. Hemen şey, sen ara. O çeýle. Kime masama, açsana, bolsana, kreslo olamysın? Şey vay, o näme ýasam, näme? Mir 4 lira edýär. Ya kurraşla, özüňe şo ýalgyň ýetýär. Bizde sumu bolup goňmetsä. Boşdur men sen özüňe goňmetsem iki geçärim. Geçem, nire geçe? Urlama işin olmasın. Hey, näetdiň koşdy, gordan boň çawan. Yok, şo näledim goňmetsem. Sen mi? Aga. Bundan sen koyduk. Çıkardın mı? Hey, alo. Pizzet dinle. Bundan da sen koyduk. Burada çıkardın mı? Koyduk. Nedir herhal? Şu yana çolun son yedin o düşüyorsa. Türk mönse uğrasana o düşüneme ağa. Hemen bacım o şipa ay cananı. Bizde sumu var bilyen sen ya la bilyen. Yeah. Alo. Bizde sorladın la Gülcağar. Aga men doğru maydan da fikim dözme yani. Hey gandon da aylan yere yara sen amına varan. Da şükür goýdy owa o. Sen mi? Sen adyňa ýetip barýan. Yeah. Allo. Özüňe tawjak tuwart berenmi? Tawjak tuwart berenmi? Aha, ana aňyrdaky pikkan ama urlaşy. Pizze surlaýan seni. Dinlemeni. O ismi. Men tutupmy? Hey, men zikkan o gysykmär o ýa. Ha, aydan hakkız kaynağı zeynемedi. Dinleyen ye. Aha. Bizde solunla o gurlayan. Yanındaki var ha. Çocuklara önküde mesar çok kadar netti. Sen ne çotkadan kovulun? Mama öyle çotka diyen mi? Duaya şükür. Ağa onun kim var enin yandı? Ne yandı? Ay şu kıyıdan gözünün saçın aşağında göz var diye o çanır diye. Siyatçıya mağaradım gerek mi? Sen mi? Ne o? Sen öldün gerek. Öldüm ne? Kurtuna sokacak mı? Ben mi? Kime giydirecek bu? Duaya kovdu. Yeee anırında kama vurru yara ya. Şuli kan. Alo. Alo. Oo iyi. Dinle. Yeee. Kovcu valla. Seren kovcu kollar o. Bolya. Bolya. Men mi? Adım ayttım yürekten pizze sumu olup ayttım İsmail'liydim. O sen anırında biderek diydin, gönlüydin, kıyışık diydin. Kim İsmail sen? Men mi? Kim İsmail? Gresel İsmail. Gresel İsmail. Ha? Ne diyeceksin? Gresel İsmail.